Belqara döwletiň täze ýamynyň galkynç döwründe Lukman arkadamynyň hem-de arkadalyk ahyrman terdarymynyň hemayet gollawlary bilen ýurdumynyň saglygy goraş we derman senaty ulgamy bedew wady bilen ötürilýär. Ösen daşary ýurtlaryň saglygy goraş ulgamlary we awraýly halkara gurumlary bilen ygtybaly hyzmatdaşlyk ýoly goýulýar. Ýurdumyzda jemgyýetiň iň gymmatly hazynasy bolan adamyň saglygyny goramaga gönükdirýän işleriň netijesinde saglygy goraş ulgamyna ýa-da tutumly işler amala aşyrylýar. Şu günler Türkmen German hyzmatdaşlygynyň çäklerini Germaniýa Federasiýa Respublikasynyň Gamburg şäheriniň Gamburg Eppendorf klinikasynyň direktory, neurohirurg Lukmany professor Weisserfeld Manfred arkadaş şäheriniň köpürli hasahanasyna iş taparyna bolup, ýerli lukmanlarymyz bilen bilelikde anyklaýyş we hirurgi bejergileri geçirmekle urna tejribe başdylar. Tejribe başman çäklerini lukmanlar çağılarda we ol adamlarda ýokary derejeli ýürütleşdirilen döwrewap anyklaýyş amallary we operasiv bejergileri ýerine ýetirdiler. Germaniýaly hünärmenler ýerli lukmanlarymyz bilen näsaglary barlygdan geçirip operasiýalara gatnaşyp netijeli tejribe alşdylar.